Essalawmaleýkim gadyrly watandaşlar! Men DWT-niň lideriniň biri Myrat Gurbanow. Men şu gün siziň bilen biziň aksiýamyz çalyş pasporty çalyşmak aksiýamyzyň gidişi barada gürrüň edesim gelýär. Birinji bilen şol aksiýanyň nähili başlanyny size düşündireýin. Birinji bilen biz arzanyň Indi formasy, modelini ýaňky biziň ýuristlerimiz bilen ýazyp taýýar etdik. Ony beýleki bütindünýä halkara guramalar bilen olar bilen gepleşip şul arzanyň netijelerini, şul arzanyň türkmen döwletiniň reaksiýasyna görä nähili hereketler edip bolýanyny olar bilen gürleşdik. Taýýar etdik şolary. Indi biz şol öz telegram çatymyzda, DWT-niň çatynda TM Passport DWT diýen çatymyzda şol arzanyň modellerini we şolaryň ýazgy görnüşini asyp goýduk. Şo ýerde her kim girip şo ýerden öz eli bilen öz atlaryny, nomer pasportyny, doglan gününi goýup şol arzany dolduryp berer. Şo ýerde düşündiriş bardyr, şol arza boýunça nähili hereket etmelidigini. Bul aksiýany biz näme üçin edýäs? Türkmenistanda, Türkmenistan raýatynyň daşynda ýaşaýan biziň pikirimizçe 300 müň, diňe 300 müňe golaý adam Türkiýede ýaşaýar. Şolaryň pasport möçberi doldy we şolary çalyşmak kömek esasynda biz şol aksiýamyzy etdik. Bul aksiýanyň netijesi bir aýa bir aýa garaşarys, ýaňky awgustyň soňuna çenli. Eger-de türkmen döwleti şoňa çenli jogap bermese, onda ýaňky Amerikanyň prezidenti Donald Tramp, Fransiýanyň prezidenti Makron, Emmanuel Makron, Germaniýanyň kansleri Merkel, ondan daşary Senat, Amerikanyň senatlary, senatlaryň demokratik senatlary, ýagny Ýewropanyň, Ýewroparlamentiň demokratik deputatlary bilen biz şol Türkmenistana basarys, basyş ederis. Beýleki-de halkara hukuk goraýan guramalar bilen. Şo basyşymyzda eger netije bolmasa, onda olar biz haýyş ederis sanksiýalar bermek barada. O sanksiýalar ýoldaş Berdimuhamedow Gurbangula, Raşid Meredowa ministr daşary ýurt ministriniň başlygyna, MNB-iň başlygyna, MWD-iň başlygyna, Mejlisiň we Žadan we Hramyň adyna sanksiýa goýular. O diýmek näme? O diýmek, olaryň bar mülki, daşary ýurtdaky mülki, şotlary, ýaňky hemmesi baglanar. Olar bir ýere çykaýsa Türkmenistandan olar tutular. Olar tutulyp jenaýata çekiler. Sebäbi o genosid türkmen halkynyň genotsidi, türkmen halkynyň kanunlarynyň bozulyşy ony subut ediler şol aksiýanyň netijesinde. Şonuň üçin biz awgustyň soňuna çenli garaşarys. Ondan soň hiç zat netije bolmasa onda biz ýaňky DWT-iň adyndan başga-da halkyň adyndan hat ýazyp haýyş ederis. Şul kopeler gidýän taraplara şu sanksiýaly bermek üçin. Indi şul ýaňky arza ýazmak boýunça bir topar kiçijik soraglar bar. Onuň üçin siz biziň ştablarymyz bardyr Türkiýede Stambulda. Ştab DWT Stambul, Ştab DWT Nýu-Ýork, Ştab DWT Rossiýa. Şonuň ýolbaşçylary we şonuň komandasy bar, toparlary. Şolara ýüz tutup bilersiňiz, olar size kömek eder. Nähili arza ýazmaly, ýazyp bilmeseňiz kömek eder ýazmana. Hemme kiçjik soraglary çözer. Ondan başga-da biz ýörite telefonlar goýarys. Şu telefonlarda Ýaňky siz özüňiz her döwletden, ýaňky Tursiýa, Rossiýa, Amerikadan jaň edip bilersiňiz, şo ýerde hemme maglumatlary alyp bilersiňiz. Indi başga aýtjak zadym, bize köp sorag gelýär, ine biz şol aksiýany berersiňiz, şo ýerde siz tutularsyňyz ýa-da prowokasiýa meselesi. Ýene bir gezek diýýän, şol pasportlaryň möçberi dolan adamlaryň hususy ýagdaýy agyr. Kanun ýagdaýy agyr. Siz her sekunt riskiňiz bar gelip sizi tutup gidip deport etmäne. Şony kanunlaşdyrmak üçin siz arza ýazsaňyz şo moment şo şol sagatdan başlap siz halkara hukuk goraýan guramalaryň arkasyn arkaňyzda dur. Sizi deport etjek bolsalam olar girer içine-de sizi saklar şo ýerde sizi alyp galar kömek eder. Şol arza ýazan. momentiňiz başlap. Ondan başga-da soraglar bar, şo ýerde prowokasiýa, hemme siziň danalaryňyz gidýär. Bir zat düşüniň, siziň danalaryňyz Aşgabatdan çykanda eýýäm hemmesi bar. Migrasiýa migrasiýa guramasynda, edarasynda siziň hemme danalaryňyz bar, doglan ýeriňiz, ýaňky familiýaňyz, adyňyz, pasport nomeri, ene-atalaryňyz, şahadatnama, hemme danlar eýýäm bar. Üýtgeşik zat ýok bu ýerde. Olar sizden üýtgeşik zat talap edibilmez, üýtgeşik zadam ýok. Siziň Türkiýedäki adresiňiz ýa-da telefonyňyz, ol Türkiýedäki telefon adresiňiz hiç kim baryp bilmez, sebäbi kanun esasynda ol kanun bozmaklyk. Türkmenistanyň ne posolstwosy, ne KMB-si size jaň edip bilmez. Eger-de siziň arza ýazansoň garyndaşlaryňyzy, ene-ataňyzy gelip MNB-şikler derňäp ýa bir zat etjek bolsalar bize geçiriň, siz halkara hukugy goraýan guramanyň arkasynda. Olar Içine srazu gider-de Türkmenistanyň hökümete basyş eder. Sebäbi Raşid Meredow Türkmenistanyň adyndan köp gezek Ýewropada çykyş edýär bizde kanun bozulanok, bizde konstitusiýa hukuklary bozulanok diýip. Şol şo subutnama bor konstitusiýa hukuklaryň bozulýanyna. Ondan başga-da soraglar bar, ýaňky haýsy kanun esasynda Biz şo pasportlary çalşyp bilýäs, ýaňky posolstwoda ýa konsulstwoda. Onuň üçin men sizden haýyş edýän, ýaňky biz kanuna seredeliň. Häzir bir minut men Mana. Kanuna seredeliň. Türkmenistanyň Konstitusiýasyna seredeliň birinji bilen. Türkmenistanyň Konstitusiýasy 2017-nji ýyldaky 2017-nji ýyldaky Konstitusiýanyň kanuny girizilen. Dördünji madda seretsek, dördünji maddada Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gurama gymmatlygy adamdyr diýip hasap edilýär. Adamy goramak, goldamak we onuň oňa hyzmat etmek döwlet hökümetiň edaralarynyň baş wezipeleridir. Şonuň üçin şolaryň baş wezipesi size hyzmat etmek. Posolstwo, konsulstwo Türkmenistanyň hökümetiniň size serwis etmek üçin daşary ýurtda edilen edarasy. Şol edara Şol hökümediň edarasy ýaňky sizden arzany alyp, ýaňky migrasionnyý služba iberip, migrasionnyý serwise iberip, şolardan netije alyp size geçirmek üçin edilen edara. Başga-da Türkmenistan raýatlarymyzyň problemalary bolsa, çözmäge kömek etjek edara şol. Döwlet her bir raýatynyň öňünde jogapkärdir we şahsyýetiniň erkin ösmegi üçin şertleriň döredilmeginiň üpjün edýär. Raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy elderilmeginiň tebigy we aýrybaş Galanmaz hukuklaryny goraýar. Her bir raýat Konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne ýüklenen borçlaryny ýerine ýetirilmegi üçin döwletiň öňünde jogapkärdir. Sekizinji madda. Türkmenistanyň kanunyň hökmürowanlygy bellenendir. Döwlet, onuň ähli edaralaryny we wezipeli adamlary hukuk hem konstitusiýa gurluş bilen baglydyr. Türkmenistanyň Konstitusiýasy döwletiň esasy kanunydyr. Ondan berkidilen onda berkidilen kadalaryň we düzgünleriň göni hereketi bardyr. Konstitusiýa garşy gelýän kanunlary we gaýry hukuk namalarynyň ýuridik güýji ýokdur. Onunjy madda. Türkmenistanyň öz raýatlary bar, raýatlyk kanuna laýyklykda edinilýär, saklanylýar we bes edilýär. Türkmenistan raýatynyň başga döwletiň raýatlygy ykrar edilmeýär. Hiç kim raýatlykdan ýa-da raýatlygyna ýitmek ýitmekden hukukdan mahrum edip bilmez. Türkmenistan raýaty başga döwlete berlip, Türkmenistanyň çäginden kowlup çykarylyp ýa-da onuň watanyna gaýdyp gelmek hukugyny çäklendirip bilinmez. Türkmenistan raýatlaryna Türkmenistan çäginde-de, onuň çäginde-de daşarda-da döwletiň goragy we penakarlygy käpillendirişdirilýär. Ikinji bölüm. Türkmenistanda adamyň we raýatyň hukuklary, azatlyklary we borçlary. 25-nji madda. Türkmenistanyň. Türkmenistanda adam we raýatyň hukuklary we azatlyklary halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kadalaryna laýyklykda ykrar edilýär hem-de şu Konstitusiýa we kanunlar bilen kepillendirilýär. 26-njy madda. Adam hukuklary we azatlyk eldegrilmezlik hem-de aýrybaşla aýry başlanmasydyr. Konstitusiýa we kanunlara laýyk gelmeýän bolsa, adamyň hukuklaryny we azatlyklaryny çäklendirmäge hiç kimiň haky ýokdur. Şu ýerde belläp geçişim gelýär, ýaňky Türkmenistandan telefonnoe prawo diýip, Žadan, Hramow ýa ministr Inostranow diýýär, daşary ýurt ministrleri jaň edýär posolstwa, bermäň, bolanok, ol ýaňky dil ukazaniýasy, onda oňa hiç hili kanun esasynda kanun esasynda şol ukazaniýa edilmeli däl. Sebäbi diňe kanun, diňe konstitusiýa işlemeli. Hemme kanunlar, hemme kanunlar şeýle ugrunda durýar, ondan ýokarsy, ýaňky konstitusiýa ondan ýokarsy halkymyz dur. Halkymyz haçanda işlese konstitusiýany çalşyp biler. Diňe prezident däl, prezident maslahat hökmünde çalşyp biler, ýöne konstitusiýany diňe biziň halkymyz çalşyp biler. Prezident ýaňky maslahat hökmünde öňe çykyp, öňe çykyp aýdyp biler, şu konstitusiýanyň şul, şul böleklerini çalşyp bolýar, çalyşmak isleýär diýip ýa-da düşündirer, şony çalyşmak diýip. Onda-da ony referendumyň halkyň üstünden referendum geçirip, halkyň saýlawy bilen şol konstitusiýany saýlamaly. Şol özgerişlikleri geçirmeli. 27-nji madda. Adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň gös-göni hereketi bardyr. Olar kanunlaryna mynasyny, mazmunyny we ulanylmagyny kanun çykaryjy we ýerine ýetiriji häkimiýetleriň, ýerli öz-özüni dolandyryşyň içini kesgitleýär we adyl kazyýetlilik bilen üpjün edilýär. Ikinji bölüm Ikinji bap Türkmenistanyň Prezidenti 62-nji madda. Türkmenistanyň Prezidenti döwletiň we ýerine ýetiriji häkimiýetiň baştutanydyr. Türkmenistanyň iň ýokarky wezipeli adamydyr. Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygyny we hemişelik Bitaraplyk hukuk ýagdaýynyň çäk bitewiligini, Konstitusiýanyň adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny berjaý etmegiň we halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmegiň käpilli hökmünde çykyş edýär. Garanty hökmünde çykyş edýär. O diýmek, biziň ýaňky arzamyz boýunça pasport çalyşmaly, kanun boýunça çalyşmaly pasportymyzy, ol garşy bolmaly däl, oň tersine şony gollap borç etdirmeli. Kanun esasynda. Ýer 71-nji madda Türkmenistanyň Prezidenti Konstitusiýanyň we kanunlaryň durmuşa geçirýär. Bul Konstitusiýa Konstitusiýanyň bölümleri bize maddalary bize şol ýaňky pasportlary çalyşmak üçin kömek edýär. Ondan daşynda-da migrasionnyý migrasionnyý ýaňky migrasiýa boýunça kanun bar. Şonam size okap geçesim gelýär. Şu migrasiýa kanunynyň 24-nji bölüminiň üçünji statýasy şeýle şeýle düşündirilýär. Men size orsça okaýyn, onsoň türkmençe terjime etmeli. Граждане Туркменистана, постоянно проживающие за пределами Туркменистана, для получения паспорта обращаются в Государственную миграционную службу Туркменистана через дипломатические представительства и консульские учреждения Туркменистана в иностранных государствах. O näme diýdi? Türkmenistanyň raýaty, raýatlary, daşary ýurtdaky ýaşaýan ýa wagtlaýynça bolýan raýatlary öz pasportyny çalyşmak üçin Türkmenistanyň posolstwosy we konsulstwo bölümlerine ýüzlenip biler we şo konsulstwo we posolstwo bölümleri migrasionnyý služba geçirer dokumentlerini we şonuň üstünden düzedip eline berer. Паспорта указанным гражданам оформляются в Центральном аппарате Государственной миграционной службы Туркменистана и вручаются им через дипломатические представительства и консульские учреждения Туркменистана в иностранных государствах. Во время нахождения на территории Туркменистана они для оформления паспорта могут обращаться в органы миграционной службы. O diýmek näme? Siziň ýazylan arzaňyzy, ýaňky diýşim ýaly, konsulskiý otdel, migrasionnyý služba ugradýar Türkmenistana. Şo ýerde olar çalyşýar-da, Ýene-de konsullyk odýela iberýär, konsullyk odýelam sizi çagyryp eliňize berýär. Bu prosedura migrasion kanunyň içinde ýazylan. Onuň 29-njy statýasy üçünji bölümi. Olar 2009-njy ýyldaky migrasion usulban kanuny özgerişlik edip edip ösüp, ýöne şu statýalar içinde durandyr. Şonuň üçin bize biz size haýyş edýäs, arzaňyzy ýazyň, DBT, beýleki halk hukuk goraýan guramalar bilen dünýäde demokratiýaň ösen döwletleriň liderleri bilen Türkmenistany mejbur etdirer siziň pasportyňyzy bermäge. Eger-de Birde bir adamyň ýa şu arza beren adamyň ýa Türkiýede ýa-da Türkmenistanda garyndaşlaryny ýa özüni MNB-şnikler ýa başga adamlar jenaýata çekjek bolsa ýa azar berse bize atlaryny familiýalaryny kim gelenini aýdyň biz halka halkara hukuk goraýan edaralar bilen onuň üstüni açyp sizi halas ederis şondan. Başga-da diýjek zadym, her bazar gün 20 sagat Aşgabat wagty bilen 21 sagat Aşgabat wagtyna çenli men ýa başga liderler Telegram çat, aktiwist Telegram çatynda çykyş edýär. Şo ýerde hepdäniň içinde bolan soraglar bolsa ýa-da soňky soraglar bolsa şolara jogap berýär. Ondan başga-da 21 30 Aşgabat wagty bilen her bazar gün Instagramma açyk liniýada biz çykyş edýäs, şo ýerde soraglaryňy berip bilersiňiz. Başga-da TM pasport DBT diýen çada girip şo ýerde görkeznamalary alyň. Otvety Otvety pasport DBT çadymyza girip şo ýerde soragyňyzy berersiňiz, şo onlaýnda size jogap berer. Şeýlelik bilen, gadyrly watandaşlar, şo biziň pasport çalyşmak aksiýasynyň ýaňky gysgajyk mazmunyny size düşündirdim. Başga-da soraglar bolsa, biz şol aksiýa boýunça ýene çykyş edip durarys, size düşündirip durarys. Şunuň bilen men size sag bol diýen, gadyrly watandaşlarym, indiki duşuşyga çenli sag boluň!